Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Musulman doganlarymyz sorapdyr. Gara çarşenbede 320 000 bela iniýär diýerler. Şo barada düşünürseňiz diýipdirler. Musulman doganlar mundan öň hem soraga jogap hökmünde hem de aýry ders hökmünde gara çarşenbe barada jikmejik we giňişleýin edip düşündirdik. Giňişleýin öwrenmek, bilmek isleýän doganlarymyz şol dersleri dinläp bilerler. Ýene de musulman doganlar gysgaça jogap bersek, gara çarşenbede 320 000 bela iniýär diýip, bunu orta atan bidgatçy sowaplardyr. Olar diýýärler, sapar aýy agyr aý, hususan hem sapar aýynyň ahyrky çarşenbesi hasam agyr. Şol gün 320 000 bela iniýär we şol sebäpli şol güne gara çarşenbe diýilýär diýýärler. We şol gün şol belalardan goranmak üçin sadaka bermeli, gara çarşenbe namazy diýip özleriçe namaz oýlap tapypdyrlar, şol namazy kılmaly diýýärler. Bu gurrunlary musulman doganlar halkymyzyň içinde ýaýradýan esasy türkmen sahraly teňlitana diýilýän akydasy bozuk ahunlar we biz tarapdan hem Türkmenistan tarapdan hem şonuň agzyna seredýän jahil mollalar, imamlar bar. Şondan eşitip gurlaýarlar. Teňlitanan yalanlaryny we islama ters gurrunlaryny näçe derste açykladyk dinläp bilersiňiz. Kur'an we sünnetde gara çarşenbede 320 000 bela iniýär diýip hiç ýyly delil ýok musulman doganlar. Teňlitanan özü öňkü okadan sözde ahunlary men diýen ilmim bar diýen okuwçylary üýtsinler. Kur'an we sünnetden 4 mezhep imamlarymyzdan hatta birce sahabadan gara çarşenbede 320 000 bela iniýär diýip birce sahih delil getirsinler, açyklasınlar. Getirip başarmaýarlar. Ünsürün musulman doganlar gara çarşenbede 320 000 bela iniýär diýmek gösgöni Allah Taala töhmet etmekdir. Allah saklasın. Çünkü Allah Taala hiç bir ayette, hiç bir kudsi hadiste 320 000 bela indirýän diýmedi. Ya da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gara çarşenbede 320 000 bela geljegini hiç bir yerde aýtmady musulman doganlar. Eger bela gelýän bolsa, birinji bilen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize onu habar bererdi. Çünkü peygamberler ümmetlerini belalardan äge etmek üçin geldi. Ünsür musulman doganlar gaýtalap aýdýan gara çarşenbede 320 000 bela iniýär diýmek güni Allah Taala töhmet etmekdir. Şu bidgatçy sowaplarym gara çarşenbe baradaky gurrunlaryny ýaýradýanlarym günakardyr. Şonuň üçin musulman doganlar din adyndan bir zat aýdylsa, Kur'an we sünnetden 4 mezhep imamlarymyzdan, sahabalardan delilini bilmän, anyklaman, inanman, ýaýratman. Allah Taala bize akıl beripdir, huş beripdir, göz beripdir, kulak beripdir. Hemme kişi diýen ýalyk okap bilýär, islam zadyny anyklap aňyrsyna ýetip bolýar musulman doganlar. Ol ahun diýdi diýip inanyp ýormaly däl, ahun näme perişdemi? İslam dini musulmanlara gözüňizi, kulagyňyzy ýapyp, aklyňyzy öçürüp, ahun näme diýse şoňa inanyň diýämi? Ahun bolsun, pir bolsun, delilini soramalylar musulman doganlar. Ahunlaryň, pirleriň, alimleriň, mollalaryň wezipesi musulmanlara dini Kur'an we sünnetten delili bilen düşündirip musulmanlaryň gözüni açmakdyr. Emma bu bidgatçylar näme diýerler? Delil sorasa wahabidir diýär. Musulmanlar garankylyga, körlüge, jahillige çekip musulmanlaryň izaga almagyna sebäp bolýarlar. Şonuň üçin musulman doganlar delil soramakdan çekinmeň. Näçe alim bolsun, ulama bolsun, düşünmediňizmi? Şüphelendiňizmi? Ahuna Aştaýnyň delilini aýtdy. Ayetde bamy, hadisde bamy, sahabeler edipdirmi? 4 mezhep imamlarymyz edipdirmi diýip soraň, anyklan, çekinmeň musulman doganlar. Elhamdülillahi Rabbil alemin.